Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizde başlaýar. Ortaýatyň prezidenti Vladimir Putin öz ýurdunun Islam döwleti toporuna garşy söwüşde Siriýada edýän tagallalaryndan kanagatlanma bildirdi. Putin 16 oktýabrda Gıda Guramatynyň Gazagstandaky sammitinde çykyşynda Moskwanyň islamçy ekstremizme garşy giň gowrumly koalisiýany döretmegi we Siriýada Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygyndaki halkara koalisiýa bilen kontakty ýola goýmagy başaranlygyny aýtdy. Bu arada habarçymyz Arat Perwişiň maglumatlaryny dinläli. Ortaýatyň prezidenti Vladimir Putin Moskwa, Siriýa we başga ýerlerde ekstremizme we terrorizme garşy göreşmek üçin giň gerimli koalisiýany döretmekde öňe gitişlik gadandy diýer. 16 oktýabrda Gazagstanyň Burabay şäherinde geçen metbuat konferensiýasyna Putin terrorizme garşy göreşmek üçin Ortaýatyň Saudi Arabistany, Birleşen Arap Emirlikleri, Ýordaniýa we Israil bilen ara baglanşyk gurandygyny aýtdy. Ol şeýle hem ähli döwletleri Bagdatda, Orsiýa, Siriýa, Irak we Iran tarapyndan döredilen informasiýa merkeziniň işlerine goşulmaga çagyrdy. Putin Ors harbalarynyň Siriýada Islam döwleti atly toparyň jeňçilerine urýan zarbalarynyň netijeliligini taryplady. Siriýalılar bilen ozal alalaşylan nişanalaryň karşysyna hawadan we deňizden iş alyp barmak bilen biziň harbalarymyz täsir netijeleri kazandylar diýip Putin aýtdy. Ol şeýle hem Islam döwletiniň ençeme dolandyryş merkeziniň we gorhanalarynyň dargadylyp terroristleriň ýoldaşçysynyň öldürilendigini ileri sürdi. Birleşen Ştatlar bilen beýleki döwletler Ortaýatyň Siriýada alyp barýan harby işleriniň ýurdun prezidenti Beşar el-Asadyň hökümetini güýçlendirmäge gönükdirilendigini, Asada garşy güýçleriň nişana alynýandygyny aýdýarlar. Bu aralykda garaşsyz döwletler arkalaşyna girýän ýurtlaryň ýol başçylary 17 sany alalaşyga, şol sanyna halkara terrorizmine karşı göreşmek baradaky bir şertnama, şeýle hem 2020-nji ýylyň aýagyna çellip bolan harby hyzmatdaşlyk boýunça bir alalaşyga gol çekdiler. Alalaşyga GDA-nyň ýokary derejeli sammitinde gol çekildi. Ol Ermenistany, Azerbaýjany, Belarusi, Kazagstany, Kyrgyzstany, Ortaýaty, Täjikistany we Özbekistany öz içine alýar. 16 oktýabrda bu sammita Moldawanyň, Türkmenistanyň we Ukrainanyň wekilleri synçy bolup gatnaşdylar. Metbuat ýönegiňde Ors prezidenti ýakyn harby hyzmatdaşlyk zerur, sebäbi Awganistandaky ýagdaý hawply bolup gelýär diýdi. Ol soňra hem Awganistandaky islamçy terroristleriň bir maksady Orta Aziýa regionuna aralaşmak diýip sözüniň üstüne goşdy. Putin harby hyzmatdaşlyk baradaky ilalaşyk bu hawpa sağlaşykly jogap bolar diýdi. Ol şeýle hem mysal üçin global ykdysadyýetdäki näbelilik we barha artýan syýasy dartgynlyklar we oňaýsyz daşky aktýorlar sebäpli döreýän problemalara çemeleşmekde agda döwletler üçin bir mehanizm boldy diýip GDA-ny ýewdi. GDA-nyň liderleri indiki sammit 2016-njy ýylyň 16 sentýabryna Kyrgyzstana geçmeli diýip alalaşdylar. Habarçymyz Arat Perwişiň maglumatlaryny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlyk Radiosu Türkmenistanda işlejek fotojurnalist gözleýär. Biz bilen işleşmek isleseňiz Azatlyk Radiosu bilen e-mail ýa telefon arkaly habarlaşyň. Elektron poçtamyzyň adresi hat e-mail belgisi azatradio.org. Moskwadaky telefon nomerimiz 7-926 236 0455. Azatlyk Radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk Radiosu. Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlary gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistan Ortaýatyň we Gazagstanyň prezidentleriniň 15 oktýabrda Astanada geçiren duşugynda Türkmenistanyň döwlet serkediniň howpsuzlygy barada edilen çykyşa protest bildirdi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň 15 oktýabrda metbuat üçin ýaýradan bu beýannama barada kardeşim Muhammed Tahir'iň maglumatlaryny dinläli.
Türkmenistan öz Awganistan bilen aradaky serhedinde howpsuzlyk bilen baglanşykly haýsydyr bir wakanyň bolandygyny inkar edýär we beýle beýanatlar bilen çykyş edilmeginiň garşysyna protest bildirýär diýip ýurdun daşary işler ministrligi tarapyndan 15-nji oktýabrda ýeredilen resmi beýanatda edilýär. Türkmenistanyň gahar gazapdan doly bu beýanatynyň nyşanasy Gazagstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew ýaly bolup görünýär. Sebäbi ol Ortiýetiň prezidenti bilen 15-nji oktýabrda geçiren duşugynda agzalýan serhetdäki ýagdaýlara üns çekdi. Ortiýetiň Izvestiýa gazetiniň 15-nji oktýabrda ýazmagyna görä Nazarbayew şol çykyşynda biz Awganistan bilen Türkmenistanyň we Täjikistanyň serhat ýaky etraplarynda käbir dartgynly wakalaryň bolandygyny bilýäris. Şonuň üçin biz terrorizme garşy islam forumuny döretmeli diýipdir. Nazarbayew bu çykyşyny postsovet ýurtlarynyň liderleriniň gatnaşmagynda Gazagstanyň paýtagty Astanada 16-njy oktýabrda Merkez Aziýa bilen Awganistanyň serhedindäki howpsuzlyk ýagdaýlaryna gönükdirilip geçirilýän sammitiň öňü siresinde etdi. Nazarbayewiň öz çykyşynda Türkmenistanyň adyny agzamagy, aşgybady, gahar gazaba mündürmäge ýeterlik boldy. Gazak prezidentiniň çykyşynyň ýany Türkmenistanyň daşary işler ministrligi tarapyndan ýeredilen beýanatda ýene şeýle diýilýär. 15-nji oktýabrda Gazagystan tarapy Türkmen serhedinde bolandygy aýdylýan käbir wakalar barada maglumaty öňe sürdi. Türkmen tarapy bu beýanat barada öz çoňur aladasyny bildirýär. Bu aýdylýan zatlar Türkmenistanyň serhedindäki hakykatlara asla gabat gelmeýär diýip Türkmenistanyň daşary işler ministrligi tarapyndan ýeredilen beýanatda aýdylýar. Agzalýan ministrlik Aýratyny Maşgabadyň bu mesele baradaky pozisiýasynyň inçemegedek beýan edilenligini ýatlap, Gazagstanyň serhetdäki ýagdaýlara baha berende objektiv bolmagyna garaşylýanlygyny aýdýar. Soňky döwürde Türkmen-Awgan serhedi bilen baglanşykly çykyş edýän liderler diňe bir Gazagstanyň prezidenti däl ise bu barada Ortiýet we regionyň beýleki ýurtlary da şol sanda Awganistanyň hökümet ýolbaşçylary da ýygyderli çykyş edýärler. Edil 15-nji oktýabrda Awganistanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän Hamiyap etrapynyň häkimi kär boýunça inженер Ahmet Azatlyk radiosyna beren interwýusynda özüniň Hamiyapdaky ofisinden gaçyp çykmaga mejbur bolandygyny we häkimlik binasynyň bolsa Taliban jeňçiler tarapyndan weýran edilenligini aýtdy. Bir gece gündüz billerdik, bula uruştuk, ama gördük aptallarımızda öyler köp, mülkiler talak olmasın diye biz uluslarlığa koyverdik ve kumandanın karargahına baka geldik. Ondan sonra bunlar uluslarlığa bardılar, oğut verdiler, hatta şun derece kırpışlarını alıp, Taliban alıp taşıdılar. Diýip Hamiyap etrapynyň häkimi Azatlyk radiosyna görüň berdi. Ol jeňçileriň maksadynyň Hamiyaby doly eýelemekden ibaretdigini, eger bu maksatlary başa barsa, onda jeňçileriň Türkmenistana aýratyn ýiti howp salyp biljekdigini hem aýdýar. Mundan ozal 2014-nji ýylyň fevral hem may aýlarynda iki gezek Awganistandaky jeňçiler serhetden geçip Türkmenistanyň serhet güýçleriniň postlaryna hüjüm edipdiler. Şonuň netijesinde 6 sany türkmen eskeri wepat bolupdy. Şol wakalaryň ýygyny Türkmenistanyň daşary işler ministri Reşit Meredow 2014-nji ýylyň may aýynyň 28-ine Kabula sapar edip, bolan şol iki waka hakda Awganistanyň hökümetine protest bildiripdi hem jinayetkarlaryň jogapkärçilige çekilmegini talap edipdi. Awganistanyň prezident idarasy tarapyndan şol wagt ýeredilen maglumatda duşukda Türkmen tarapynyň iki ýurdun serhat ýaky etraplarynda barha yaramazlaşyp barýan howpsuzlyk ýagdaýlary bilen bagly aýratyn alada bildirenligi hem aýan edilipdi. Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň 15-nji oktýabrda ýereden beýanatyna gaýdyp gelsek, ol beýanatda Gazagstanyň prezidenti Nazarbayewiň serhedin howpsuzlygy bilen bagly aýdan pikirleriniň garşysyna protest bildirilip, Türkmen-Awgan serhediniň bolsa dostluk, doganlyk serheddigi nygtalýar. Kerdeşi Muhammed Tahir'in maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanyň Awganistan bilen serhediniň howpsuzlyk ýagdaýy ýurt resmiýetleriniň çykyşlarynda milli media serişdelerinde agzalmaýan temalaryň biri. Türkmen resmiýetleri bu meseleniň halkara derejesinde gozgalmagyna hem isleksizlik görkezýärler. Näme sebäpden biz bu sowal bilen Azatlyk radiosynyň habar merkeziniň bilermeni Bruce Panier'e ýüzlendik. Bruce, sizin pikiriňizçe näme sebäpden Türkmenistan Gazak prezidentiniň Türkmen-Awgan serhedindäki ýagdaýlar baradaky çykyşyna beýle ýiti jogap beripdir? Well, the Turkmen government doesn't want anyone to say that there's a problem along the border. Of course. Türkmen häkimetleri hiç kimin Türkmen-Awgan serhedindäki dartgynly ýagdaýlar barada söz açmagyny, hasem bu maglumatlaryň ýurdun ilatyna ýetirilmegini islemeýärler. Bu soňky waka Türkmen häkimetlerine keseden berilýän maglumatlary, beýleki liderleriň edýän beýanatlaryny gözügçülük edip bilmeýändiklerini ýatlatdy.
Prezident Nazarbayev ve Prezident Putin Türkmen Owan serhedindäki howpsuzlyk ýagdaýlaryndan gowy habarly bolmagy çemeli. Ýatlap geçsek, geçen ýyl Türkmen resmiýetleriniň özleri hem serhetde bir näçe Türkmen esgirleriniň öldürilendigini boýuna alyp, howpsuzlyk ýagdaýlarynyň yaramazlaşandygyny hem boýuna alypdylar ahyrin. Häzir serhetde hiç zat bolup geçen ok, ähli zat güläli güllük diýen mazmuny çykyşlar iň bärkisi gülkünç bolbesy dilýär. Ýanky aýdysym ýaly, Türkmen häkimetleri ne ýurdun içinde, ne de serhedinde nähildir bir kynçylyklaryň bardygy baradaky maglumatlaryň berilmegini islemeýärler. Anywhere that there's any kind of problem within the country or along the border. Munyň sebäbi näme diýip pikir edýärsiňiz? Well, the Turkmen government has always portrayed life inside Turkmenistan as being absolutely... Türkmen häkimeti eýam uzak ýyllaryň dowamında ýurtda hemme zadyň kadylydygyny, durnukludygyny, dana ýol wasynyň saýasynda Türkmenistanlylara dünýäde başga hiç kime nisip etmeýän isretiň hüdürlenýändigini, bitaraplyk statusynyň ýurdy parahat saklaýandygyny ynandyrjak bolup jan edip gelýärler. Haçanda şunun ýaly, ýagny serhetdäki ýagdaýlar ýaly maglumatlar çykyp başlandy. Adamlar güläli güllük diýilip jar çekilýän beýleki, şol sanda ýurdun ykdysady ýagdaýlaryny hem sorag astyna alyp başlaýarlar. Adamlarda hökümet biziň bilen oýun edýärmi diýen soraglar peýda bolup başlaýar. Then how much of the other information we've been listening to is also not true? Is the economy really good or is it bad? Bruce, onda sizin aýdanlaryňyzdan çen tutulsa Türkmen hökümeti öz raýatlarynyň gözünde gowşak bolup görünmekden çekinýär şeýlemi? Yep, this is precisely the problem, is they don't want their own citizens to think that ine asal mesele hem şunda-da, Türkmen häkimetleri halky ýurtda ähli zat gözegçilik astynda saklanýar, edilýän ähli işleri hem halkyň bähwidine gönükdirilen diýip ynandyrjak bolýarlar. Ýanky belleşim ýaly muňa çapraz gelýän we tasdiklanyp biläjek bir habar çykanda adamlar ýurtda wagt edilýän beýleki zatlary hem süpgeli garap başlaýarlar. Häzir selne resmi Aşgabat serhetdäki ýagdaýlaryň kadylydygyny öňe sürüp geldi. Emma Rus we Kazak prezidentleri ýagdaýlaryň hakykat ýüzünde başgaçadygyny aýdyp, düýbünden başga maglumatlary aýan etdiler. Bu meselede ýene bir belläp geçmeli juda möhüm ýagdaý bar. Siz Türkmen tarapynyň Kazak prezidentiniň çykyşyna nähili çaltlyk bilen, bary ýok bir näçe saýatyň içinde reaksiýa görkezendigine üns berdiňizmi? Bu Aşgabatyň serhet meselesi wagtynda näme derejede biýanjalyk bolýandygyny dolu görkezýär. Serhetdäki ýagdaýlaryň hatda biziň çak edişimizden hem has beter yaramaz bolaýmagy gaty ähtimal. Maybe the situation is pretty bad along the border and a lot worse than we think. Azatlyk radiosynyň habar merkeziniň bilermeni Bruce Panier bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Türkmenistanyň Owganistan bilen serhediniň häzirki ýagdaýy barada siz näme bilýärsiňiz? Biziň sosial media arkaly ortatan bu sowalymyza şeýle tesbirler gelipdir. Agamrat Permanogly serhet has hem yaramazlaşýar, a ýokurdakylar bölüň ony halka bildirmejek bolup jan edýärler. Bu bir bolgusuzlyk diýip ýazýar. Region Aglamow atly okujymyz bolsa dogrudanam Türkmenistanyň Owganistan bilen serhedi göz gyny ýagdaýda edilşi mahal dowam edip duran serhet ýakasyndaky dartynlyklaryň geljekde Türkmenistany has aladaly güne getirjegi belli diýip öz tesbirinde ýazýar we serhetde insan pedalarynyň öňüni almak Türkmen häkimetleriniň esasy borjudur diýip öz tesbirinde belliyar. Hormatly radio dinleyijiler, bu diskussiýa goşulmak üçin Facebookda Azatlyk Radiosu, Wkontakteda Azat Habar atly sahypalarymyza tesbir ýazyň. Siziň pikirleriniz biz üçin möhümdir. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Owganistanyň Türkmenistan bilen serhetdeş regionlarynyň biri bolan Faryapda durnuksuz ýagdaýyň saklanýanlygy habar berilýär. Soňky maglumatlarda Faryap vilayatynyň bir näçe etrafynda söwüşiň gidýänligi aýdylýar. Yerli ilatynyň ýarysy çemesi etnik türkmenlerden ibaret. Bu regiondaky soňky ýagdaýlar barada Owganistandaky habarçymyz Şamerdan Guly Muradiýanyň maglumatlaryny dinläli. Demirgazyk Awganistanda howpsuzlyk şertleri gitdigiçe yaramazlaşýar. Demirgazyk Awganistanyň Faryap vilayatynda da dartgyly ýagdaý barýar. Vilayatyň Gormaç we Köstan atly etrafynda indi 3 gün bäri Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çatışyk dowam edýär. Köstan etrafynda jeňçileriň has güýçliligini Faryap vilayatynyň vilayat geňeşiniň başlygy deputat Seyit Abdulbaqy Haşimi Azatlyk radiosyna aýtdy.
etraba talep söwüşçileriniň hüjüm edendigini deputat habar berdi. Köstanat etrafında baryan ýagdaýdan biz hawatirlanýarys. Çünki ol ýere awgan güýçleriniň barmagy kyn. Jeňçilere garşy diňe erbeki atly yerli ýaraglar göreş alyp barýar diýip Haşimi aýdýar. Köstan etrafında şadid amalatı var. 2 geçeden beri Faryab welaýatynyň 14 etrafy bar. Welaýatyň 10 etrafy Türkmenistan bilen serhetleşýär. Arada Faryab welaýatynyň paýtagty Meýmene şäherine de jeňçiler hüjüm etdi. Gurdugan we Puştunkot atly etraflaryny jeňçiler basyp aldy. Deputatyň aýdyşyça Gormaç etrafında da ýeti çaknaşyk barýar. Etrafyň owalaryna jeňçiler iýeçilik edýär. Etrafda döwletiň häkimiýeti ýok. Gormaç etrafynyň bazaryna da jeňçiler gelýär diýip Haşimi aýtdy. Gormaç etrafında taşkary tany hakimiýet ýok. Balamurgap etrafından başlap döwlet awadyň deňeçelli Türkmen-Awgan serhediniň goýunda jeňçileriň yerleşendigini bildirip deputat şeýlediydi. Türkmenistan hawatirlansa, çünki Türkmenistan berden Awganystanyň Türkmenistan bilen serhetleşen sebitleri jeňçileriň kontrolundadyr. Şu ýagdaýdan Türkmenistan hawatirlanmalydyr. Sebäbi jeňçiler Türkmenistana da ziýan ýetirip biler. Jeňçileriň esasy niýeti merkezi Aziýa ýurtlaridyr. Jeňçiler gelecekde Türkmenistan, Özbekistan, Tajikistan, Kazakistan we Kırgızstanda da dartgyllyk döretmek isleýär diýip Faryab welaýatynyň yerli geňeşiniň başlygy aýdýar. Demirgazyk Awganystanda hereket edýän jeňçileriň arasynda Özbekistanyň islam toparynyň agdalarynyň Tajikistanly söwüşçileriň agdyklyk edýänligi ma'lum edilýän Jündulla atly toparyň militanlarynyň bardygy aýdylýar. Demirgazyk Awganystanda bolan çatışyklara yerli söwüşçiler bilen bir hatarda daşar ýurtly jeňçileriň esasan Merkezi Aziýaly militanlarynyň aktiv gatnaşýandygy barada maglumat berilýär. Şol söwüşçileriň arasynda Türkmenistanly militanlaryň bardygy barada wagtyl habar çykýar. Faryab welaýatynda söwüşýän jeňçileriň arasynda Türkmenistanlylaryň bardygyny deputat Seyit Abdulbaqy Haşimi aýdýar. Awgan türkmenleriň Talibana goşulýanlaryň sanynyň artandygyny, jeňçileriň düzüminde türkmenleriň öz toparyny döredendigini deputat ma'lum edýär. Türkmen halkydan bar, Özbekistandan bar, Tajikistan'dan bar, Çeçeniýan bar, Türkmenlerden körütler bar. Türkmenistan Türkmenlerden bar, mana şu Afganistanda merzi Türkmenlerini köpüle teşvik kılıpdylar, hala Türkmenistanlardan bar diýdiler. Şaýmerdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk Radiosu üçin. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk Radiosu elektron posta orkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk Radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepliýär Azatlyk Radiosu sesi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň Balkan welaýatynda döwlet işgärleriniň ählisine deniýaly zähmet haklarynyň tölenmek usuly bilen bagly täzeligin garaşýanlygy aýdylýar. Olaryň aýlyklarynyň indi elektron kartalar arkaly tölenjektigi, ençemesine şeýle kartalaryň eýen paýlanyp başlananlygy aýdyldy. Şol bir wagtda ýurtda tölek kartalary bilen tölemek mümkinçiligi öwrençäkli bolmagyna galýar, puly naklaşdyrmak üçin bankomat aparatlary esasan diňe uly şäherlerde we etraf merkezlerinde ýerleşýär. Bu ýagdaýyň jekme-jekleri barada ýakynda Balkana tiýahat eden ýazyjy Aman Murat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinläliň. Söhbetdeşligi kardeşim Sähra geçirdi. Aman Murat Balkan welaýatynyň Nevitda şäherindäki döwlete değişli edara kärhanalaryň ählisiniň diýenýaly aýlyklary plastik kartalara geçirmek düzgünne geçip başlandygyny habar berdiňiz. Bu proses nähil amala aşyrylýar? Nevitda şäherinde edara kärhanada işleýän adamlaryň aýlyklaryny plastik kartlara geçirmek işine bundan 2 ýyl ozal girişildi. Ýöne plastik kartlar bilen aýlyk töleýän edaralaryň sany o diýen köp däldi.
şu ýylyň ikinji ýarymyndan başlap plastik kartlara aýlyk geçirmek işine çyllyky girşilli bir şeýle ýagdaýda amalaşýa banklar öz hyzmatyny hödürläp edaralaryň, kärhanalaryň, guramalaryň ýol başçylaryna hem-de buhalteriýasyna ýörüýte hat ýollaýarlar. Şo netijesinde de edara kärhanalaryň bir näçesi şol şert kabul etdiler. Eýýem awgust-sentýabr aýyndan başlap plastik kartları ullanmagy meýil bildiren kärhanalar öz razylyk hatlaryny banklara ýazdylar. Hem-de banklara näçe plastik karty ullanjak bolsalar şol edaradaky işgärleriň sanawyna görä ýürüýti töle geçirildi. Edara kärhanada işleyen işçilerin aýlyk haklarından 18 manat we bir näçe teňe tutulup şol hyzmaty ýerine ýetirjek bankların hasaplaşyk şotuny geçirildi. Täze ýylyň ýanwar aýyndan başlap plastik kartlardan peýdalanjak işgärlere eýýän plastik kartlar paýlanyp Amanrada Nevitdağı şäheriniň golay gultumunda da bir näçe owalar ýerleşýär. Şol owalarda da döwlet büdjetinden aýlyk alýan işgärler bar. Şol işgärler öz aýlyk haklaryny nirelerden alýarlar? Nevitdagyň golaýyna ýerleşýän Düzmergen, Kariyer, Arlan, Türkmenowa ýaly bir näçe uly pasiologlar bar. Bu pasiologlarym Nevitdag şäher häkimligine garaşly pasiologlar. Ine şu pasiologda ýaşaýan adamlaryň da ählisi eger döwlet işinde işleýän bolsa onlar Nevitdag şäherine ýa-da Balkan welaýatyna degişli edara kärhanalarda işleýärler. Her näse gynanyrjyn bolsa plastik kartlar bilen hasaplaşyk geçirmek üçin bankomatlar adyny aglan owalarymda ýok, ýokun bolmasa owalar Nevitdag şäherinden esli açyk berleşýär, aradaşlyk berleşýär. Meselem Düzmergen diýilen owa juda uly pasiolog ýerde ýaşaýarlar. Belki Nevitdag şäheriniň ýaşaýjylarynyň 15-20% düzýän bolmagy mümkin. Üstesine de Nevitdag şäherinden 8-9 kilometr daşlyk berleşýär. Ýöne şu ýerde bankomat ýok. Umuman Nevitdag şäheriniň özüne de bankomatlaryň sany azlyk edýär. Türkmenistan'daki iri bankların ählisinin vilayet filiallary bar. Bir şol banklarda bankomatlar var. Birem şäherin 5-nji mikroýony ýatlandyrylýan bölümini etrapçasyna bankomatlar galan ýerde bankomatlar ýok. Ine bir aglan pasiologlarymyz wel eýsem Nevitdag şäheriniň merkezinde ýaşaýarlar üçin juda azlyk edýär. Amanrada Nevitdag şäherindäki bankomatlaryň işleýişi nähili? Bankomatlar umumana işleýär, ony inkar etmek bolanok. Ýöne şu ýerde bir iki ýagdaý bar. Birinji ýagdaýa bankomatlardan pul alynýan wagtyny ony diňe iri pullar, aýdaly 50-lik, 100-lik manatlar bar. Şonuň üçin aýlygy plastik karta geçirilen adamlar aýlygynyň 30 manat, 35 manat, 40 manat galynyny alyp bilmeýärler. Bolmanyny şu 50 manata deň bolsa onu alyp bilýärler. Sebäbi bankomatda oýlayan pullar iri pullar. Bir ýagdaý, ikinji bir ýagdaýam bankomatlarda pul barym bolsa bankomatlaryň özüniň tehnik taýdan nähä bolýan wagt bolýar. Ine şu nähälik sebäplen adamlaryň ýarym gullap, çendan bir gullap bankomatdan pul alyp bilmeýän halatlar bolýar. Ine şu iki ýagdaý diýmesen bankomatlardan başga uly kösünçlük ýok. Ýöne sany az, muny aýratylmak gerek. Türkmenistanly ýazyjy Murat Bogaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Şunuň bilen habarlar gündeligimizi geçirip gotarýarys. Saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.